Salam mehriban tamaşaçılar, evi birleşler. Betedin her birine can sağlığını, maşgalagda verilini, yurdumuzdan hemişe parahat olmağını, bir de bahtiyar durmuşu peşkeş eden gahrman arkadağlı gahrman serdarımızın canlarının sağ, bilen taşlarının aman olmağını arzu olap, sınıfın aşı gepleşilmeden täze sanına tamaş etmeye çağırıyaz. Mehriban ýerleşler ynha bilşimedi ýaly bu ýylymyz gahrman arkadağly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen Pehim Paýhasymany Maktum olup ragatly ajaýyp şygar bilen atlanyrly. Mehriban ýerleşler ynha bilşimedi ýaly gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyna biziň aýdymçydyr sadanlarymyz özleriniň döredýän täze eserleri, aýdymlary sadlary bilen özleriniň döredijligine täzeliklerini halkymyza ýetirýärler. Mehriban ýerleşler bu gezeki gepleşmeden mihmani Mahmal Owaly bagşy denanymyz Gülşirin Gellimradowa. Gülşirin hoş gördük sizi gepleşmede. Sağ olun. Biziň her bir ýylymyz gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyna munasip şygarlar bilen atlanyrly. Ynha bilşimedi ýaly şu ýylymyzyň Pehim Paýhasymany Maktum olup Pragy diýip atlanyrylmagy bi ähli türkmen halkymyzy Maktum olup şynaslary, bagşylarymyzy, sadanlarymyzy esasanam döredijiligi işgärlerine hasam buýsanyrdy. Sebäbi biziň ählimiz sungat işgärleri, döredijiligi işgärleri eýe şu ýyla geçen ýyldan bäri şu Maktum olup Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli bir döredijilik täzeliklerimiz bilen geldik elbetde. Ýylyň ilkinji günlerinden bir näçe döredijiligi işgärlerimiz, sungat işgärlerimiz Maktum olup Pragynyň şygyrlaryna düzülen aýdymlaryny halkymyza ýetirip durlar. Biziň gepleşigimizde Maktum olup Pragynyň bir näçe aýdymlaryny işläp gelen bolsaňyz gerek. Hawa, Maktum olup Pragynyň bir näçe aýdymlaryny getirdim. Ýylyň başyndan eýen Pehim Paýhasymany Maktum olup Pragy menem gön eşdenimden şu biziň şahyr denanymyz Durnabat Aşirwan sözlerini Murat Gelli Bayram Merdifiň sadyna şol aýdymy halkymyza ýetirdim. İlkinji gezek şu siziň gepleşiňizde ýanglanýa bolaýdym. Başga da Maktum olup Pragynyň bir näçe şygyrlaryny, aýdymlary işledim. Kompozitor Maksat Hudaýberdiýew bilen şu täze ýylla bir gogo aýdymlary halkymyza ýetirmek maksady bilen Maktum olup Pragynyň goşgularyny düzülen aýdymlary şu täzeçe öwüşün berip ýa-da milli sad gurallanmadyň hemmesiniň şu seslerini berip şol aýdymlary işledim. Diýsem bir tolgunurjy Maktum olup Pragynyň goşgulary, kalbyň törüne ornalýan goşgulary da muny näme gowy edip aýdyp Maktum olup Pragynyň bir şeýle settirleri emma Maktum olup sözlerim sada goşdan uzy bolar diýdi. Şolar ýaly sada goşdan hasam uýlaşyp şu halkyň aňyna hasam gowy ýam kadýan. Geljekde de näme şahyrymyzyň bir näçe sözlerini sada geçirip halkymyza ýetirer. Ondan şu ýylymyzyň adyny işleýän täze aýdymyňyzy Pehim Paýhasymany Maktum olup Pragy atly aýdymyňyzy ilkinji gezek onda häzir tamaşaçylarymyza ýerine ýetirip beräýin. Pehim Paýhasymany
Elbette her bir döredicilik adamına şol ýylymyzyň adyna münasip özleriniň eserlerini döretmeklik eýem biziň ählimizde diýip bolup gelýärdi. Anha geçen ýyllarda da her bir ýylyň adyna münasip ajaýyp eserleri döretmeklik biziň eýem bir aýdymçylarymyza, sungat işgärlerimizde, döredicilik işgärlerimizde ýakymly bir däpleriň biri bolup durýar. Anha 2023-nji ýylda Gahrman Arkadağymyz biziň halkymyza ajaýyp magtumly Pragy dogrusynaky şygyryny sowgat etdi. Elbette şol Gahrman Arkadağymyzyň Pähim paýhasyndan dören ajaýyp şygyrynyň bir jümlesi bolup, Pähim paýhas ummany magtumly Praga atly şygar bilen elbette şu ýylymyzam atlanyrly. Inni magtumly Pragynyň ha 300 ýyllygy öňümizde bellenler. Elbette muňa geçen ýyldan ýa bir näçe çäreler, dawaralar ýurdumyzda geçirilip, şu döwlet derejesinde bir näçe magtumlynyň eserleri, magtumly hakyndaky aýdymlar, sazlar, bagşçylyk sunwatymyzda ýerine ýetirilýän halk aýdymlar halkymyza ýetirilipdir. Anha size men bugün biziň gepleşigimizde gatnaşmak bilen bir näçe halk aýdymlar täzeden işläp halkymyza ýetirdiňiz diýdiňizde, indi mümkin bolsa şu ýerde şu halk aýdymlary işlemeli bolanyňyzda şol esasen magtumly Pragynyň aýdymlaryna bir hasa jogap geldi çemelişilýärdi. Näme aýdymlary ilkinji gezek inhaş gepleşigimiziň üstüne nädir halkymyza sowgat etmekçi bolýaňyz? Magtumly Pragymyzyň bir näçe ajaýyp goşgulary bar da. Ony bir näçe halipalar yerine ýetirdiler. Halipalardan bize miras galan aýdymlar we men getiren aýdymlar meşi ahal ýoly, ersar ýoly bir hasa meňdeşirek. Şol Mustafa Ahmet'in aýdymlary şonu şlorýaly estrada görnüşine sada geçirip şu yani Magtumly Pragynyň janyňda näme aýdymy, ýar sende näme aýdymy, ýa bolmasa seni diýen aýdymy şonu halk köpçüligine ýetirmegi maksat edindim. Biziň bir näçe halipalarymyz bar, şahyrlarymyz bar. Şolaň Magtumly Pragyny wasp eden goşgulary ýa bolmasa biziň halipalarymyzyň Magtumly Pragynyň goşgularyny aýdym edip halkymyza ýetiren halipalar bar da. Olaram biz üçin ulluqan mektep bolup durýar. Gahrman Arkadağymyz bagşçylyk sungatyny goldagyny berip durýar. Ana halipa şagirtlik ýoluny açyp berip bize halipalardan öwrenmäne bir näçe şertler döredildi. Ýa bolmasa arhivlarda bir näçe aýdymlary halk köpçüligine şu wagt miras teleýaýlymyndan görkezilip, eşitirilip durýar. Ştaýda altyn bir sözümiz gowru bolmady ýaly Magtumly Pragynyň bir aýdymyny ýerine ýetirip bereýin. Ulu howa silendiler.
hani şekim olsa bu tellerden nadan atır bir hani. Anxaýaňy Gülşirin şu gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyny anxa biziň sungatymyzda bir Halipa şähertlik mektebiniň ýola goýulanlygy dogrusyny aýtdyňyz da elbetde siz Türkmen döwlet konserine zähmet çekýäňiz bu ýerde de bilişimiz ýaly bir näçe halipalar zähmet çekýär. Hem şol ansambl bir halipalar bilen bir näçe sadanlar bilen bilelikde zähmet çekýäňiz elbetde şeýle döredijilik ojagyny sungat ojagyny zähmet çekmeklik şeýle halipalar bilen birlikde işlemek, zähmet çekmek bir hasam anha häzirki wagtda şeýle bir agramly halk aýdymlary bir kämil derejesinde öwrenip şol öňkü halk aýdymlary täze öwüşgün berip halka ýetirmekligi bir hasam itergi bolýar-da şeýle de bir elbetde näme bilişimiz ýaly Türkmen halkynyň bir aýdym sasyny diýsen baýda şol has bir öňkü döwürlerde ýerine ýetirilen bir has ýyr döwürlerde ýerine ýetirilen halk aýdymlar bir halkyň arasyna ýeten kirlen halk aýdymlar amma da şolaram häzir täzeden biziň aýdymçylarymyz bagşylarymyz ýerine ýetirip halkymyza bir täzeden diňlemäne mümkinçilikler edýärler-de elbetde bu zatlar üçin bize gahrman arkadagymyzyň gahrman serdarymyzyň saýasyny mümkinçilikler bar-da. Gahrman arkadagymyz şu medeniýet sunat işgärlerini ýylyň hormatly atlaryny takmagy ýa bolmasa şaher paýlaryny ýapmagam bu aýdymçylary hasam işlemäni, döretmäni hasam gollaw berip durýar. Zähmet çekýän edaramyzda bir näçe halipalar zähmet çekýär. Türkmenistanyň halk artisti Qiyas Durdiýew bar. Türkmenistanyň halk artisti Paraha Şeýhimow bar. Türkmenistanyň atgadanan artisti Şadur Dubaýjyk bar. Türkmenistanyň halk artisti Bayram Murat Söýünow bar. Şular ýaly bir näçe halipalaryň arasynda zähmet çekmek, halipalardan bir näçe aýdymlary öwrenip halka ýetirmek biz üçin uly bagyt bolup durýar. Maya Kuliwa adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir näçe halipa mugallimler bar, uly mugallimler bar. Olardan bir näçe zady öwrenip halka ýetirmek olan biziň üçin uly bir bagyt bolup durýar. Şu ýerde gene bir zady belläp geçetim gelýän Mahtum ol Pragaýynyň şygyrylarynyň bir manysyna aňyrtyna ýetmeklik bir mümkin näl. Şoň üçin elmedama şo zatlarym aýdym aýtsaň hükman şol aýdymyň manysyna düşünmeli. Şol aýdymyň goşgusyny hükman öwrenmeli, şoň manysyny düşünüp onuň halka ýetirmeli. Şoň üçin halipalar bilen maslahatlaşyp onuň halkymyza ýetirýär. Ona şeýle ajaýyp bir halk aýdymlaryňdan birini halkymyza ýetirýärli.
Ýyllar şahyrymyz Magtymul Pragynyň her bir şygyry, her bir setirleri bize öwüt ünlü mektep bolup durýar. Anha şeýle bir ajaýyp setirleri bada adam bolsaň gulak goý ol öwüde alimler ýanyna söhbet ýaşydyr diýär. Elbetde şu Magtymul Pragynyň sözlerine yerine yetirilýän aýdymlar esasen hem şol dünýä felsefesi dogrusynaky aýdymlar ýa-da öwüt ünlü nesihat dogrusynaky şygyrlary bir aýdym edip yerine yetirilenni şoň özüňe ömür yerine yetiriji ýagny bagşam şol yerine yetirýän aýdymlaryň içine has girýän diýenne bir näçe şeýle öwüt nesihatly aýdymlary bar Gülşirin. Esasy şuna Pragynyň hemme aýdymlarynyň köp bölegi öwüt nesihat şol özüňe nähile alyp barmaly. Magtymul Pragynyň ýa-da goşgulary öwüt ünlü barada, bolmasa dünýä felsefesi barada goşgulary şu ýeker türkmen halkynyň däl bütün dünýäde şu Magtymul Pragyny tanamayan adam qadiýan sebäbi özümizem Türkiýe döwletinde bolluk şu taýda Magtymul Pragynyň heykeli dikilip şol heykeline ziyaret etdik. Bir näçe türk döwletlerimiň ödem şu Magtymul Pragynyň goşgularyny aýdym edip aýdyşlaryny gördük. Ya bolmasa bir näçe daşary döwletlerde bolamyzdy. Şular ýaly daşary döwletli ana Özbegistanly dogullarymyz ya bolmasa Azerbaýjan dogullarymyz şeýle bir Magtymul Pragynyň şygyrlaryny aýdyma salyp bir aýtýarlar. Haýran galyk ýeke bir biziň öz döwletimiz däli dünýä ýüzünde Magtymul Pragynyň goşgulary aýdym edip ýanglanylýar. Bu zatlarym näme esasy bu Magtymul Pragynyň şygyrlarynyň dünýä ýaýramagyna da gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň şu biziň türkmen halkymyz üçin ýa bolmasa biziň şular ýalyk milliligimize ýa bolmasa şular ýalyk beýik akyllarlarymyza, beýik şahsiýetlerimize özleriň uly hormatlarynyň nişany bolup durýar. Gelecekde näme şu bizim gahrman arkadamyzyň, gahrman arkadagly serdarymyzyň bu atalyk aladalaryna jogap edip bu Magtymul Pragynyň şygyrlaryna şu ýylla Pragymyzyň 300 ýyllyk toýlanjak. Oňa çenni hatam biz aýdymlarymyzyň sanyny köpeldip halkymyza Magtymul Pragynyň şygyrlaryny aýdymlarymyza ýetirip durarys. Elbetde Magtymul Pragynyň ýaňamyna köp sözlerini agzap geçdikde şu taýda men näme aýdymçy bolup Magtymul Pragynyň janyňdan ýen bir aýdymny ýerine ýetirip bereýin. Canımdan
Doğdu asmanın zöhresi, çın aşığa doğuran bugün. Atşılledimin lälesi, ışvu dünya reyhan bugün. Maktum olup rağının şığriyet dünyasını söýgü baradaqy şığırları şeýle de biziň milliligimiz dogrusynaky elbette biziň gelin gyýlarymyzy Mingli gıyda düzülen şığırlarım deysen ulu orun tutya. Maktum olup rağı, akıllar şahir olma, dergärçilik bilen meşgullananny hem biziň ähli türkmen halkymyza mälimdir. Elbette bu zatlaryň ählisi bolsa, biziň türkmen halkymyzyň şu milliligimize, şaýseplerimize goýulýan hormatyň has bir ýer döwürlerden şul kugünmize ýetip gelýänliginiň ýene döwürgezek suwdy bolup durýanda, anhaşy ýerde elbette şu biziň milliligimiz dogrusyna bir buýsanç bilen hem gurrun etsek. Maktum ol Pragy ýeke bir şahyrçylyk bilen meşgullanman, eýsem ol şular ýaly kümüş şaýteplerini, ýüzük ýasan ýerleri esasy näme biz şu kinolarda görüp ýabyr ýanky diýişimiz ýaly nesilden nesile geçip halipalardan, muallimlerden eşden rahatlanmaz. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyz biziň şu türkmençiligimizi, biziň milliligimizi hasam şu döwürde bir täzeden dikeldip berdi. Türkmeniň gelin gyýlarynyň milli şaýtepleri ýa bolmasa bir dokayan halylary, milli libaslarymyz diýjekmi? Şu türkmeniň hasam ýüzi bolupdyr ýa. Esasy näme gelin gyýlarymyz toýdur bayramlaryň bezegi bolupdyr ýa. Her bir çärelerde, her bir konsertlerde ödümüz buýsanyp türkmeniň milli ketensini giyip ýa bolmasa türkmeniň milli şaýteplerini dakanyp konsert dawaralaryna çykmagan bizi buýsandyrýar. Men ödüm hasam millili gowurýan, türkmeniň milli halk aýdymlaryny ýerine ýetirýän, ýa bolmasa türkmeniň şaýteplerini, türkmeniň şu çawatlaryny, kurtelerini, şaýteplerini ýerine ýetirip bir näçe aýdymlary döretdim, bir näçe aýdymlary halka ýetirdim. Näme geljekde de şu öz milliligimizi, öz buýsançlarymyzy halkymyza ýetirýän aýdymlar döreder. Ştaýda alaja diýen aýdym ýerine ýetireýin, hasan sözümiz şonda gowru bolmaz. Başsyna bilen näme ulu howaslanlar. Ömür aşkın alamati, ya yüngülün peklik katı, çepir ellerin gıynatı, doğan bolun alacağım. Çepir ellerin gıynatı, doğan bolun alacağım. Ala ala alacağım, ala ala alacağım, ala ala alacağım, ala ala alacağım. Gözden dillen Kur'an'ımdır, gözden dillen Kur'an'ımdır, kalbimden soranımdır, boydaşım hem yaranımdır, söýgüm olun alacağım, boydaşım hem yaranımdır, söýgüm olun alacağım. Çarpılarıma cekik kaktım, kürtülerimi keşte çektim, çabıtlarıma mekik kaktım, hoş arzumu seni taptım, doğam olun alacağım, hoş arzumu seni taptım, doğam olun alacağım. Ala ala alacağım, ala ala alacağım, ala ala alacağım, ala ala alacağım.
Maqtumulu Praga'nın şığırlarının arasında söýgü dogrusyna Işgylýyk temasynda hem bir näçe şığırlarynyň bardygyny biz bilýäs. Ol şığırlar hem elbetde ajaýyp halk gaýdymlaryň üstü bilen halkymyza ýeterilip dur. Anha meňligiýde düzen ajaýyp söýgü dogrusyna gaýdymlary halk arasynda bir meşhurlyk bilen dinlenilýär. Elbetde anha gurşurun bugün biziň gepleşigimizde gatnaşmak bilen bir näçe Maqtumulu Praga'nın şığırlaryna düzülen halk gaýdymlary bir täze öwüşün bilen işläp halkymyza ýetirip dursunňyzda elbette şu yerde söýgü temasyna gaýdymlara da bir ýüzlenäýsek. Maqtumulu Praga'nın bir näçe goşgularyny öňüm çağa kagam okudyk. Şu wagtam okuýas Maqtumulu Praga'nın goşgularyny haýyş edýärler. Şol Maqtumulu Praga'nın şol aýdymyny aýdyp beräýin diýip bir näçe ýanky lirik goşgularym bar. Men özüm şu taýda aýyzym ahy tawanym günýaly aýadyny ay çarhol nerdowanım yar yar gök paya paya döni. Bir näçe aýa dön aýdymy bar, meňligiýde bagşlap ýazan şygyrlary bar. Men ýanky ýa-senden men aýdymny ýerine ýetirdim. Häzir onu şu taýda ýerine ýetirip berjek.
anha maqtum olup rağynyň sözlerine ýerine ýetirleýän aýdymlar dürli döwürlerde de uly meşhurlyk bolan uly söýgü bilen dinlenilýärdi. Elbetde ýöne häzirki wagtda anha gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň saýasyny bir karar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe maqtum olup rağynyň sözlerine ýerine ýetirleýän aýdymlar bir hasam ýörgünlik bilen dinlenilýär, uly söýgü bilen dinlenilýär. Başlarymyzdan bu aýdymlar ýerine ýetirýärler. Halk aýdym görnüşini elbetde estrada sungatyny da, vokal sungatyny da şu maqtum olup rağynyň sözlerine ýerine ýetirleýän aýdymlar häzirki wagtda bir halk köpçüligine giň gerim bilen ýetirilipdir. Elbetde biziň şeýle milliligimize, ruhy gymmatlyklarymyza uly ýol açylmagy, biziň gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň türkmeniň dünýä ýüzünde millilik bilen tanalmagyna uly bir ýol açyp bermegi bizi diýsen bir bagtly edýär. Elbetde häzir dünýä ýüzi türkmen halkyny milliligi bilen tanaýar. Dünýä ýüzi türkmen halky maqtum olup ragasy bilen tanaýar. Elbetde şu maqtum olup ragynyň bir şygyryety bilen, maqtum olup ragynyň şygyryet dünýäsi bilen tanışdyrylyş çäreler häzirki wagtda giň gerim bilen uly bir derejede, ýokary derejede geçerilipdir. Anha ýene de öňümizde bir näçe çäreler we öňümizde sizem bir näçe maksatlar goýansyňyz. Gepleşigimiziň üstü bilen täze işlän aýdymlaryňyzy ilkinjide häzir halkymyza ýetirdiňiz. Indi öňüňizde maksatlaryňyzy paýlaşsaňyz biz bilen. Özümüziň täze aýdymlarymyzy watany wasp edýän aýdymlar, döwletimiziň ösüşlerini wasp edýän aýdymlar, başga da maqtum olup rağynyň bize miras goýup giden goşgularyny halkymyza ýetirmek biziň üçin uly borç bolupdyr. Maqtum olup rağynyň bir näçe goşgularyny sada geçirip halkymyza begendirmek men uly maksadym bolupdyr. Onda näme maksatlaryňyz marat tapsyn, arzuwlaryňyz amalaşsyn. Gülşirin, sag bolun gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Bugün biziň gepleşigimizde bir täze döwreden aýdymlaryňyzy, halk aýdymlaryňyzy halkymyza ýetirip berdiňiz. Köp sag bolun, sesiňiz hemişe belentden ýanglansyn. Anha gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyny biziň sungat işgärlerimiz aýdym sazlaryny halkymyza ýetirmek bilen döretmekden lezzet alyp ýaşaýarlar. Elbetde siziň hem her bir döredýän zähmetiňiz, her bir döredýän eserleriňiz ýerine düşüp öz dinleýijileriniň arasynda meşhurlyk gazansyn. Sag bolun, ýene de bir gezek gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Watan üçin, ýylyk üçin edýän atalyk alazalary elmedama rowaşlyklara beklensin. Ajaýyp aýdymlarymyzy halkymyza ýetirip durarsyň. Mehriban ýerleşlerine şunyň bilen bu gezeki gepleşigimizi jemleýär. Bu gezeki gepleşigimiziň mehmany Mahmal Owaly diýen bagşymyz Gülşirin Gellimiradowa atnaşdy. Elbetde biziň bir gepleşigimiz sizin göwnüňizden turanlar diýip umyt edýär. Hemişe asmandan arkaly zeminni zinatly ýordumyzda aýdym sazlaryň owazy belentden ýanglansyn. Bize bagtyýar durmuşy peşeşiden gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent taşlary aman bolsun. İl ýurt bähwetli alyp barýan her bir işleri rowaşlyklara wetlensin. Biz bolsa mehriban ýerleşler gepleşigimizden inlik sanaçyly siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun, eri dileşler.